goňşy. Sag-aman ördüňizmi goňşy? Şükür, sizem sag-aman ördüňizmi? Waý-ow, şükür Hudaýa, şükür Hudaýa jan goňşy. Adamym bir düwünçek pul berdi. Waý. Bar diýdi, bazara gidip islän zadyňy edin diýdi. Ynha, bazara barýan şumat. Waý-eý, bize bazara gitmek gerek däl, goňşy jan. Adamyma ony getir diýsem, ony getirýär. Ine, oglum Italmaz janam Ekin baryny ekip, näme iýsem öňümde, iýmesem ardynda. Salowmaleýkim, ýeňňe. Älik salam. Bar oglum, alyp gel. Bar, derrewjik alyp geläý. Bazara barsaň bar-a, gözüň bilen görüp alsaň, şu islendik zady gaty laýyk bolýar-da. Şu mata aljakmyň, köwüş aljakmyň, özüň gözüň bilen görüp alsaň gowy bolýar-da. Waý-eý, ynha gyz goňşy, Oglumyň dagy elinden dür dökülýä. Bar zady ýöne gül ýaly edip goýaýýa dagy. Bar oglum derrew git-de alyp gel şony, bar. Waý, bar alyp gel diýýä saňa, bar alyp gel diýýä. Onda ýöne näme diýseňem bar-a, şu nirede işleseňem, näme etseňem şu islendik alan zadyňy eliňde görüp alsaň gowy bolýa. Waý-eý, görüp oturmak gerek däl. Özi menden gowy bilýä gyz bu öýdäki. Hakyt, özi ýöne eşekli gidýä-de, derrew alyp geläýýä. Bar alyp gelsene, bar näme dur? A bar alyp gel diýýä Bar-da. saňa. Onsoň bar-a şu her bazar gün şu bazara gidip, gözüm bilen görüp birinji başda baryp görüp gaýdýan. Onsoň gelip adamymdan pul soraýan bolýan. A bar, bar getir diýýä. Bar Näme diýýär-ä, getirmeli? Getir, getir, getir. Näme getirmeli? Eý, ot getir, ot. Ot getir. Hawa, bar ot getir. Hawa-da, Eýwa. şu gitseňem gowudyr bol. Meň-ä gidesimem gelenok şu bazara. Öýde oturan ýerimde. Bar alyp gel-le. Alyp geläý diýýär saňa. Aý, nämäň ody, nämäň ody? Eý, odun-la bir. Odun? Odun, Odun diýýär, bar. Getirjekgä. Getirjekgä. Ýadak gelýän-ow eje, ýadak gelýän, ýöne ýer Ýer depip, ýer depip, ýadak gelýän aňyrdan men. Waý, bolýa balam, bar hä, çaý suw bererin, o gül ýaly borsuň. Aý, ýok, düýnjik getirdim-a, düýnjik getirdim-a, eje. Bar, getiräýt, adamlaryň ýanyna beýtdim. Getireýin. Bar oglum, bar balam. Saňa döneýin, akyl oglum-da, uly jam-da. El-aýak ýaly eken. Eje! Eje, neme? Hä, bärde ekeniň-a, how. Kakama aýdýaň düwünçegi saklap ber diýdim, alyp gidiberipdir diýýär. O sandygyň gulpuny oňaryp boldum diýýär. Indi muny salyp goýaly getir. Getir eje nätseňi? A sandygyň gulpuny oňarýançam sakla diýsem alyp gidiberipdir. Getir. Düwünçegi getir diýdi. Amin. Geňem gördüm-le gyz şu seň adamyň bir syrnyh. Nädip saňa pul berip ýör. Ine meňki edil Hatam taý gyz. Wah pursatdan peýdalanyp öwünäýjek boldum-la gyz. Ýöne gyz erbedem däl gyz. Özi bileje gideli bazara diýýändir şo görseň ynha. Häzir men baryp göreýin ine. A gyz git çaýjyk gitde. Bor ine ýene-de birde. Waý. Düwünçek elime düşende ýene gelerin. Waý bolýa-la. Guma gidip bir kösenip odun çöplämden. Ependi agaň taýynjak odunlaram bar. Ýa şulardan bir alaýsam mykamaý. Ependi aga! Ependi aga! Günortanyň garaňkysynda takyrdap ýören kimkän-aý? Takyr-takyr, şakyr-şakyr, beh, ýatmaga goýmadaý. Italmaz. Oho. Bi meň odundanmy daşap ýörlaý? Niräk daşap ýörkä? Oho, Italmaz. Salowmaleýkim. Waleýkim salam. Saglyk gurgunlyk benim. O Ne azajykdan alýaň lo, köpräkden alsan inim, gel han gel gel gel. Alanyňa görä bir bar ho, köpräk köpräkden alsan inim, süýşäri. O köp köpden al. Känden äkit inim, känden äkit, känden äkitmeli inim. Haý, ýöne bir üç-dört sanysyny eliňe alyp gitme ho inim. Alanyňa görä bir köpräk köpräkden alyp gitsen inim. Ulularyndan al, ulularyndan, esasy uluraklaryny al inim. Taňryýalkasyn Epen aga. Ha, bolýa, bolýa, uluraklaryny al inim, al, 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 al. Sag bol, Epen aga, taňryýalkasyn. Ýok, bolýa, bolýa, al, al, şuny ýükläýin. Aý, sag bol. Al inim, al, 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 al. Ýene, ýene, ýene. Ha, al inim, al, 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 al. Aý, tüweleme. Aý, şu kömekçi gerek diýip ýördüm-dä, al inim. Taňryýalkasyn Epen aga. Hawa, gel, gel, ýene-de, ýene-de gel. Aý, muny bar, aý, Hawa, gelgin derrew. Bor, bor, Epen aga, sag bol-a. Ha, bolýa, bolýa. Hany bir gidip gel bakaly. Onsoň men seň bile gürleşerin. Ha gel-äý Talmaz, gel-ä how. Gel inim, gel, gel. How, Epen aga. Eý, şu daşaňda bar ýüp alyp gelmeli ekeniň-le, ýüp. Ýüp almaly ekeniň, ýüp. Hä, näme üçin? Oý, ýüpe köpräkden, köpräkden daşasana. Aý, ýo-oý, Epen aga. Hä. Aý, men geregimi aldym eýýäm. Aý, sag bol Epen aga. Gaty gowy boldy-aý. Toýuňda gaýtsyn Epen aga. Boldy, boldy, boldy. Ýo, bilýän. Häzir ýene muny daşamaly-a. Nirä daşamaly? Wa şu o, sen meň odunymy göçürip ýörsüň dämi bir ýerik täzeläp? Ýerini täzeläp ýörsüň dämi? E, şuny nirik göçürjegimi bilmän ýördüm-dä, how. Tüweleme sen bar-a, how. Tüweleme, berekella inim. Indi şu galanjasynam bar-a häzir. Şu aňryga bir çekdiň, bu galanynam bar-a. Şeýläk bir çekip bersene, hawa. Hemmesinmi? Hawa hemmesini şu agylyň ýanyna tüweleme bara tüweleme bir gaýrat et. Aý Epen aga gaty kän-a bular. Ýok kän bolup men-ä çyndanam sen maňa kömekleşip ýörmükäň diýdim. Şu ojarlary süýşürişip ýerini täzeläp ýörmükäň diýip geldim-ä how. Hany gaýrat et inim. Galanjasynam bir şeýläk ho agylyň bärsinden örübergin bormy? Gaýrat et. Ana onsoň galanyna bara ýaňky äkidenleriňem getir-de bara şu tarapa örüber bormy inim. Gaýrat ediliň, aý, berekella, berekella inim. Şu äkidenleriňem ýöne agylyň ýanyna ertip ör gün. Bolýamy? Şo taýda men garaşaryn, kölgede oturjak, barybergin. Aý, Italmaz, gaýrat et inim. Gaýrat et. Aý, eý, Lakgy! Bu salamyň heligiň ýok, niräk başagaý bolup barýaň how? Ependi aga salowmaleýkim. Waleýkim essalam, saglyk gurgunlykmy, gowumy ýagdaýlar? Aý şükür şükür. E, Lakgy sen ýaman başagaý-la how. Aý Ependi aga ýaňy bar-a öýe bir araba odun getirdim. Hawa. Onuň bar-a nirä düşüreýin diýip ejem bile kakam mellekde eken soradym. Hawa. Ol ejeme aýdýar ol ojagyň ýanyna düşür diýýär. Hawa. Kakam aýdýar ol agylyň ýanyna düşür diýýär. Eňter pelegimi çaşyrdylar, men-ä nirä düşürjegimi bilmedim. Bir, bir belli bir ýere aýdaýmaly-la, how. Düýnden bäri odun ýygyp ýörün, how, Ependi aga, özüm agşamam ýatmadym, ýadaw-da men. He, onda bar-a, neme et lakgy sen. Ýarsyna ejeň diýen ýerine düşür, ýarsynam kakaň diýen ýerine düşür. Bolmaýar-a, Ependi aga. Hä. O arabany bir ýerik ýazdyrmasaň, iki ýere ýazdyryp bolanok. Şeýlemi? Hawa. Onda näme et diýsene sen inim, Lakgy. Ine şu wagt Italmazam odun çekip ýör. Aha. Getir-de ine şu meň odunlamyň ýanyna düşür. Hem Italmaza kömekleşersiň, hem odunyňa ine ýer tapyldy. Bolýa dämi? Sen getir-de ine meň odunlam, odunlamyň ýanyna düşüräý. Hä, siziň odunlaryňyzyň ýanyna düşüräýinmi? Hawa. Hä, soň gerek wagty alyberer-dä. Hawa, şeýdäýersiňiz-dä. Hem Italmaza kömekleşersiň inim. Häý, aý bir ýerik ýazdyrsam bolýa Ependi aga, Taňry ýalkasyn. Häý, getir inim, getir. Hä, getirip goşaryn. Bolýa, Onda bir kyn görmersiňiz-dä, odundan size düşürenmi. Bor, bor, ýa Italmaza-da kömekleşersiň. Taňry ýalkasyn. Bor, bile ýalkasyn. Aý, Italmaz, ana saňa bir kömekçem tapdym-how.